Salam qadırdan iyilleşler, mehriban doğanlar. Rabbimizin bereketlerini, söýgüsini, rehim ve merhametini sizin her biriňize dilek edip, bugünkü doğruluk yolu atlı gepleşimizde başlamak isleýärin. Geçen gepleşimizde men sizin bilen bizi günälerimizden halas etjek, bizi baqy ýaşaşy alyp barjak, imanymyzyň çeşmesi ve esasy bolan İsa Mesih barada Yahyanyň hoş habaryndan öğrenip başlapdyk. İsa Rabbimizin kimligine, dünya gelmeginiň maksadyna ve bize veren wagdalaryny düşünmek, kalbymyzy inamdan doldurup, onu Reb we halaskar hökmüne kabul etmegimiz ve ona boyun bolýan durmuşda ýaşamagymyz biz imanlar üçin gaty wajypdyr. Şol bir hatarda heniz İsa Mesihiň kimligine düşünmedik, emma kalplarına hakikati bolan, gözlegi bolan iyilleşlememiz için hem İsa'nın kimligi, eden işleri ve taglimatı barada öğrenmek vacip bolsa gerek. Ol gepledi. Alem jahannaki galaktikalar emele gelip yerlerine geçtiler. Yıldızlar dörep gökleri ýagtyldy. Planetalar bolsa öz gün yıldızynyň daşyndan aylanyp başlady. Ol yine de buyruk verdi. Suwlar ve yerler ösümlüklerden, canlı canlılardan nolly. Ol yine gepledi. Erkek ve ayal yerin toprağından yaradylyp, pikirlenip bilýän, gürläp ve söýüp bilýän diri ýaşaýyşdan doly barlyk bolup emele geldi. Bulan baryny baqy, çäksiz, kudreti güýçli bolan yaradyjy ve ähli zadyň Rebbi yaratdy. Bu hem yaradyjy Reb İsa Mesihdir. Çünkü ýazgy bize İsa Mesihiň yere gelmezden öň hem baqiýetde Hudaýyň sözü hökmüne bolanlygyny ve tutuş yaradylan zatlaryň barynyň ol arkaly yaradylanlygyny aýdýar. Ýazgy ine şeýle diýär: tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Kalaserlere hatyň 1-nji babynyň 16-njy aýatynda bolsa, bu hakynda has giňişleýin ine şeýle diýär: çünkü ähli zatlar ol arkaly yaradylanlar. Gökdäki we ýerdäki, görünýän hem görünmeýän zatlary, tahtlardyr häkimetleri, hökümdarları ve erk ıhtiyarları baryny ol yaratdy. Hemme zat ol arkaly ve onun üçin yaradyldy. Seredin, Hudaýyň baqy ve gudratly bolan sözü ähli zatlary yaratdy. Diňe bir görünýän zatlary däl, hatda görünmeýän zatlary hem, bütün alem jahannaki ruhu barlyklary hem ol yaradypdyr. Ine şeýle gudratly, ajaýyp Reb halaskarymyz bizde bardyr. Bugünkü gepleşimizde biz siziň bilen Yahyanyň hoş habaryndan öwrenmegimize dowam ederiz. Ve bu gepleşimizde biz siziň bilen Yahyanyň hoş habaryna duş gelýän İsa Mesihiň döwürdeşi bolan, hatta garyndaşy diýip hem hasaplanýan bir şahsiýet barada öwreneriz. Bu şahsiýetiň ady Yahyadyr. Ýazgylarda ona Yahya çümdürücü hem diýilýär. Yahya çümdürücü atly ýagny İsa adan öň gelen peýgamber barada öwrenmekligiň näme üçin gerekdigini we onuň kimligi we dünýäge gelip ýaşamagynyň maksadynyň nämedige barada öwrenmek siziň üçin hem gyzykly bolsa gerek. Ol barada Yahyanyň hoş habaryna hem agdalyk geçilýänini we Yahya peýgamberiň Rabbimiz İsa Mesih barada bize yetirýän şaýatlygynyň gaty wajipligi üçindir. Yahya 1-nji bab 6-njy aýatdan 8-nji aýata çenli ýazgy ol barada näme diýýänligini gelin okalyň. Hudaý tarapyndan Yahya atly bir adam iýberildi. Yahya nur hakda şaýatlyk etmäge we öz şaýatlygy arkaly hemmeleri inandyrmaga geldi. Yahyanyň özü nur däldi. Ol diňe nur barada şaýatlyk etmäge geldi. Bu aýatlarda biz Yahyanyň Hudaý tarapyndan
iýberlendigini okuyarız. Bu arada has giňişlerini bilmek istesek, onda İncil'in bütövlüğündäki maglumatlardan biz Yahya çümdürüji ady bilen belli bolan peýgamber we arada ine şu aşağıdaky zatlary öwrenip bilýäris. Yahya İsa'nın ejesi Biýi Meryem'in garyndaşy bolan Harun'un tyresinden bolan Zekeriýanyň we Elizabet'in ogludy. Zekeriýa we Elizabet köp ýyllar dowamynda çağa bolmanlygyny we garran wagtlarynda bolsa Elizabet önülgesiz bolsa da Hudaýyň olara öňünden wada edişi bilen bir ogul berilenligini we şol oglunyň adyny hem Yahya dakmallyklaryna biz ýazgylardan öwrenýäris. Ine onuň dogulma baradaky buuşlugy onuň kakasyna yetiren Cebrail perişte Yahyanyň Hudaý tarapyndan bir wajib wezipe saýlanýanlygyny tasdiklap, Yahya barada ine şeýle diýipdi. Ey Zekeriýa, gorkma. Sebäbi seniň Hudaýdan eden dilegiň kabul boldy. Aýalyň Elizabet sana bir ogul dogurup berer. Sen onuň adyna Yahya dakarsyň. Bu sana uly şatlyk getirer. Onuň doglanuna köp adamlar şatlanar. Çünki ol Rabbiň nazaryna beýik bolar. Ol hiç haçan agzyna şerap we içki almaz. Ol heniz enesiniň göwresindeki mukaddes ruhdan nolar. Ol Israil halkyndan köp adamy özleriniň Hudaýy Rabbe tarap öwrer. Yahya atalary ogullary bilen ýaraşdyrmak, boyun egmedikleri dogurluň düşünjesine göňükdirmek üçin Ilyasyň ruhundan we gudratundan dolar. Rab İsa Mesihiň öňünden ýörer. Ol Rabbiň göwnünden turjak halky taýýarlar. Hakykatdan hem Rabbimiz İsa Mesihiň gelmeginiň ýoluny taýýarlajak. Yahya barada Hudaý öňünden wada edipdi. Ve bu adasyny bu wagt berja edýär. Şeýle dünýäge geljek halaskar Rabbiň öň ýanyndan gelip, ýol taýýarlayan Ilyasyň ruhundan bolan güýçli peýgamber barada Mika peýgamber hem birnäçe ýüzyl öňünden ine şeýle diýipdi. Hökmürowan Rab, öňümden ýol taýýarlar ýaly ine men öz wekilimi ýiberýärin. Siziň gözleýän Taňryňyz duýdansyz öz wadatkanasyna geler. Siziň hoşal bolýan äht wekiliniz ine gelýär diýe. Ol barada şol bir hatarda İşaya peýgamber hem peýgamberlik edipdi. İsa Mesihiň öňünden gelip, onuň ýoluny taýýarlamak üçin adamlary towa çagyryp, Rabbe tarap ýol görkezmek üçin Yahya peýgamber gelipdi. İşaya 40-njy bab 3-nji ayatda ýazgy bu arada peýgamberlik edip şeýle diýe. Bir ses gıygırıya. Sahrada Rabbe yol taýynlan. Çölle Hudaýymyz üçin şaý ol açyn. Ähli dereler beýgelliler. Ähli dağlar we depeler peselliler. Bitekiz yerler tekizlener. Beýikli pesli yerler düzlüge öwrüler. Şonda Rabbiň şöhraty aýan bolar. Ähli insanlar onu birlikde görerler. Muny aýdýan Rabdir. Şeýlelikde biz Yahyanyň hakykatdan hem Hudaý tarapyndan iýberlendigine, ýagny onuň İsa Mesihiň öň ýanyndan dünýäge ýenip, onuň ýoluny taýýarlamaga we Rab bolan İsa Mesih barada güýçli şaýatlyk etmäne we adamlary ol tarapa göňükdirmek üçin gelenliginiň öňünden bellenip berjaý bolanlygyny bu aýatlarda görýäris. Yahyanyň beýik Hudaýyň peýgamberi boljakdygyny, onuň kakasy Zekeriýa mukaddes ruhdan dolup, ine şeýle diýip peýgamberlik edip güwe geçipdi. Ol şeýle diýdi: Ey balam, sen hem beýik Hudaýyň peýgamberi diýen ada alarsyň. Rabbe ýol taýýarlamak üçin onuň öňünden ýörärsiň. Günäleriniň bagyşlanmagy arkaly onuň halkyna gutuluş taglimatyny mälim edersiň. Hudaýymyz mähir şepagatdan doludur. Ol üstümüze gün şöhlesini döktürer.
Tümlükte ve ölüm kölegesine oturanlara nur saçılar. Ayaklanmaz parahatlık yoluna gönükdürler. Şol bir hatarda Yahya barada Rabbimiz İsa Mesih'in hem aydan sözleri var. İsa Mesih ol barada ine şeýle diýe. Yahyanyň şägirdleri giden wagty İsa mahalla Yahya hakyna gurrun bermäge başlady. Çöle näme görmäge gitdiňiz? Şemala yrynýan ýylgynymy? Yeri näme görmäge gitdiňiz? Nepis eşikler geynen bir adamymy? Nepis eşikler geýnenler paçalan köşklerinedir. Onu näme görmäge gitdiňiz? Bir peýgambermi? Hawa. Men size şunu aýdýaryn. Ol gören kişiňiz hatda peýgamberlerden hem artykdyr. Öňüňden ýol taýýarlar ýaly ine men öz wekilimi iýberýärin diýip ýazylan sözler hem hut şoňa degişlidir. Size dogrusyny aýdýaryn. Ayaldan doğulanların arasında çümdürücü Yahya'dan beýigi ýokdur. Emma gögün şalygyna en kiçisi hem ondan beýikdir. İsa Mesih Yahya peýgamberiň aýratyn bir beýik peýgamber bolandygyny hakda peýgamberlerden hem artykdygyny aýdýar. İnsanlar arasında çümdürücü Yahya'dan beýigin ýokdugyny İsa aýdýar. Yahya peýgamberiň beýleki peýgamberlerden artyklygy onuň häsiýetini ýa-da adam ölçegini kimdir birinden ýokarydygyny aňlatmaýar-da onuň beýikligi we peýgamberden hem artykdygy onuň hut dünýäniň halaskary we Hudaýyň paçalygynyň paçasy Mesih İsa'nyň yaradan gudratly, şöhratly Rabbin ýoluny taýýarlap onuň dünýäge girip gelendigini jar etmegidir. Beýleki peýgamberler İsa'nın geljektigi barada peýgamberlik etdiler. Emma Yahya bolsa Rabbin gelenligini gözleri bilen görüp güwe geçip paçanyň gelmegi bilen Hudaýyň paçalygynyň gelenligini hem jar etdi. Ine şonuň üçin hem Yahyanyň derejesi beýikdi. Emma İsa Mesihiň dünýä Reb we halaskar hökmüne gelenligine, onuň taglimatyna we eden işlerine iman edip, onu halaskar we Reb hökmüne kabul edenleriň bolsa, Hudaýyň şalygyna degişli bolup, en kiçi bolsalar da Yahyadan beýik boljakdygyny İsa Rabbimiz bize aýdýar. Bu nähili ajaýyp habar. İsa Mesih hemmelerden beýikdir we oňa iman edenler hem hemmelerden has bagtlydyr. Bu sebäpden İsa Mesih'e iman eden bolsaň, nähili aýratyn ýagdaýdadyňy ýatdan çykarma. Çünki biziň kalbymyzda şol alem jahany yaradan dünýäniň halaskary İsa Mesih Reb hökmüne ýaşaýandyr. Eger Yahyanyň hoş habarynaky Yahya barada aýdylan aýada gaýdyk gelsek, şeýle uly derece eýe bolan, hatda peýgamberlerden hem artyk bolan, aýaldan doğulanlar arasynda iň beýik bolan Yahyanyň şatlanyp güwälik geçip jar edeni İsa Mesih'tir. Ine ýazgy näme diýe bu ýerde? Yahya nur barada şaýatlyk etmäge we öz şaýatlygy arkaly hemmeleri inandyrmaga geldi. Yahyanyň özü nur däl, ol diňe nur barada şaýatlyk etmäge geldi. Yahya ajaýyp nur barada şaýatlyk etmäge we öz şaýatlygy bilen beden hemmeleri, ýagny bizi iýleşlenmeli, ähli milletleri inandyrmaga gelipdir. Käwagt iýleşlenme arasynda ýa-da İslam dini düşünjesinde peýgamberleri nuru deňemek düşünjesi bar. Ýagny iň soňky gelen peýgamber hemmelerden beýik we nur bolup bize ýol görkezýär diýip düşünýänler hem we düşündirýänler hem bar. Emma ýazgylar bize peýgamberleň hiç haçan hem nur bolmandygyny, hatda şeýle Hudaýyň peýgamberler arasynda aýratyn orna eýe bolan, Rabbin gelenligini jar eden we gözleri bilen gören Yahyanyň hem
nur däldigini öwrediýär. Bu barada Yahyanyň hoş habary näme diýär? Yahyanyň özü nur däldi. Ol diňe nur barada şaýatlyk etmäge gelipdi. Bilişimi diýýär. Yeketek nur bolsa, gökten inik gelen, odal başta gökte bolan İsa Mesih'tir. Ondan başka kamil ve mukaddes bolan yoktur. Bu sebepten ähli peygamberler hem İsa'nın gözü bilen görüp ona şaýatlyk geçen Yahya hem İsa Mesih'in beýgidigini, bizi yaradan ve bize ýaşaýyş berýän, janymyzy dowda hodundan halas etjän İsa Mesih'digini bize anandyrýar. Yahya ünsü imanı özüne çekmedi de hakikattan Hudaý tarapyndan saýlanyp iýerilen peýgamberlik üçin özüne verilen wezipesini dolu berja etdi. Misal üçin haçanda Yahya peýgamber adamlary towa çagyryp suw bilen çokun çümdürýän wagty we köpleriň onuň ýanyna barýandygyny eşiden Ýerusalimdäki baş tutanlar, ruhanlar we lewilleri Yahya peýgamberiň ýanyna ýiberdiler. Olar Yahyadan "Sen kim?" diýip soradylar. Yahya sözünü inkar etmedi. Ol şaýatlyk edip "Men Mesih däl" diýip çürt kesik ikrar etdi. Olar ondan "Sen kim? Belki Ilyas'sın" diýip soradylar. Yahya "Yok" diýip jogap berdi. Olar ýene de "Onu şol garaşylýan peýgambermiň?" diýip soradylar. Ol "Yok, ol däl" diýip jogap berdi. Ahiri olar "Onda sen kim? Biz özümizi ýollanlara näme jogap bereli? Sen özüň hakda näme aýdyp biljek?" diýip soradylar. Yahya İşaya peýgamberiň sözleri bilen jogap berip, "Ine şol Rabbiň ýoluny dogrulan" diýip çöllük ýygyrýanyň sesi "Mendirin" diýdi. Onsoň onuň ýanyna iýberilen käbir fariseýler "Sen Mesihim, Ilyasam, garaşylýan peýgamberim däl bolsaň, onda näme üçin adamlary suwa çümdürýärsiň?" diýip onuň maksady barada soradylar. Yahya olara "Hawa, men adamlary suwa çümdürýärin, emma araňyzda biri bar, siz onu tanamaýarsyňyz. Ol menden soňra geljekdir. Men onuň çarıgynyň bagyny çözmäge de munasip däldirin" diýip jogap berdi. Ertesi günü Yahya öz ýanyna gelýän İsa'ny görüp şeýle diýip şaýatlyk etdi. "Anha, dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gurbanlyk gudusy. Size menden soňra biri geler. Ol menden üstündir. Sebäbi ol menden hem owul bardy" diýip aýdan kişim şudur. Başta men hem onuň kimdigini tanamaýardım. Emma meniň adamlary suwa çümdürmäge gelmegimiň maksady onu İsrail halkyna tanatmakdyr. Bu taýda näme görýäris? Bu taýda biz Yahyanyň wezipesine we çağırylışyna ynamlar galanlygyny görýäris. Ol Rab İsa Mesih'in gelmeginiň maksadyna dolu hyzmat etdi. Ve İsa Mesih'in halaskar Mesih'digini ve bütün adamlaryň garaşýan Rabbidigini ikrar etdi. Yahya çümdürüji özü üçin bu dünýäde wezipe, awray, baýlyk da, dindarlyk hem ýa-da täze bir dini döretmeklik hem gözlemeýärdi. Yahya özüniň dünýä girik gelen İsa Mesih'den pessigini ve hatta onuň çaragynyň bagyny çözmäge de munasip däldigini aýdy. Yahyanyň şaýatlygy İsa Mesih baradadyr. Yahya İsa Mesih'in dünýäni ýatylandyrýan nurdugyna güwe geçmek bilen çäklenmän, İsa Mesih'in adamzadyň günäsi üçin öz üstüne alan Hudaýyň gurbanlyk gudusudygyny hem birnäçe gezek güwälik edýär. Ýokardaky ayatlarda Yahya İsa Mesih'in özünden üstünligini, onuň owul başta hem bar bolanlygyny hem bize tasdiklaýar. Bilişimiz ýaly İsa'nın owul başta bar bolanlygyny, tutuş barlygyny, ol arkaly yaradylanlygyny, bu wagt bolsa şol Rabbiň ýere insan bolup adamzady günäniň jezasyndan halas etmäge gelenligini Yahyanyň şaýatlygyndan
öwrenýäris. Yahya peýgamber dünýä gelen halaskär Mesih bolan Rebbin sesidir. Adamzady halas etjek sözüň ol sesidir. Yahya bu dünýädäki zatlary gözlemän, ýönökey, maksada okkunly we wepaly, çydamly we ynanlar durmuşda ýaşap geçdi. Hiç kimden çekinmän, adamlaryň günälerini hem yüz görmän paş etmegi başardı. Hatta Herodes paçanyň eden işlerini aýdyp ölüme höküm edilmeginden hem gorkmady. Ol soňuna çenli berk durdy. Gadyrdan imanly doganlam. Yahya barada öwrenenlerimizden biziň durmuşymyz üçin ulanmaly bolan hakykatlarymyz näme diýip soraýansyňyz. İlki bilen biz Yahyanyň güwäligi bilen Rebbimiz İsa Mesih'e bolan imanymyzyň nähil derejede dogrudygyna, berkdigine, peýgamberler ýazgylarynyň hem Yahya peýgamberiň doguluşy we ol barada aýdylan peýgamberliklerde hem Yahya çümdürjiginiň şaýatlygyna we durmuşyna hem özümizde ýaşaýan umid, söýgi, rehimi we şepagat Hudaýynyň hakykata esaslanýanlygyny, onuň beýikdigini, gudraty güýçlüdigini, onuň maksadyny bilip, imanymyzda has hem berkememizi Hudaýyň isleýänligini bilmemizdir. İkinciden, Yahya çümdürjiginiň ýaşaýşyndan özümüz üçin sapa öwrenmegimizdir. Onuň ýaly biz hem Rebbimiz İsa Mesih'e wepaly galmak, Hudaýyň hoş habarynyň ýaýramagyny, hoş habary dowamly jar etmek we bu işe gollaw bermek üçin zähmet çekmek, goşant goşmagyň hem wajypdygyny öwrenmekdir. Durmuş kynçylyklaryna, basgylarda, izarlanmalarda hem Rebbin güýjüne, umidine, ýene-de gaýdyk geljeginiň wadasyna bil baglap, ynanmyzda berk durmak we soňuna çenli imanyna dowam etmekdir. Eger bu wagt belki ünsüňizi bu dünýädäki ýaşaýyşyň aladalary alan bolsa, ýa-da baýamak, gazanmak ýaly göz höwesleri sizi yaradylışyňyzyň, İsa Mesih'te çağrılışyňyzyň, onuň beren täze durmuşynyň maksadyndan başga tarapa çekýän bolsa, ýa-da imanyňyzyň merkezi we çeşmesi bolan İsa Mesih barada nähiller bir şüphe edýän bolsaňyz, onda bular netijesinde umydsizsiňiz. Belki de Reb meni inni kabul edermi diýip oýlanýansyňyz. Eger bular siziň kalbyňyzda we durmuşyňyzda bolsa, onda bu gepleşimiz arkaly hakykatlara düşünensiňiz we bu hakykatlar siziň kalbyňyzy we aňyňyzy temizlejekdigine güwe geçmek isleýärin. Reb İsa'nyň öňüne towba etmek bilen we onuň size güýç kuwwat berip kalbyňyzy bu dünýäniň doldurup bilmejek şatlygyndan, parahatçylygyndan, umidindan, maksadyndan doldurmagyna, sizdäki şüpheleri aýyrmagyny sorap Hudaýa ýüzlenmegiňizi hiç haçan hem giç dälligine hem size inandyrmak isleýän. Oňa gelin. Ol size garaşýa. Ol size söýýe. Onuň merhemeti we rehimi çäksizdir, ummasyzdyr. Bu wagt bolsa heniz İsa Mesih'e Hudaýyň gökden inik gelen baky sözi, halaskär Mesih Reb hökmüne iman etmedik iýleşlenmede ýüzlenmek isleýärin. Gadyrdan iýleşim. Bilşimiz ýaly şeytan adamlady yalan maglumatlar bilen, yalan dinler bilen, ýa-da dünýädäki her bir zat bilen ağlap, olaň aňlaryny tümlükde saklap, özü bilen baky dowzak oduna tarap alyp gitmek isleýär. Şol bir hatarda käbir yalan peýgamberler özlerini şöhratlandyrmak üçin İsa Mesih'in şöhratyny ogurlamak we onu aşağı düşürmek, ol baradaky hoş hawaryň güýjüni we maksadyny peseltmek, ýoýmak we şeýdip izleri bilen milyonlarça adamlary yalana gönükdirdiler.
Bu wagt hem şol yalan peýgamberleň ağırlygyna düşüp, belki de milyonlarça adamlar özlerini söýýän, rehim we merhemet edýän we olar üçin hatda göklerdäki şöhratly ornuny goýup yere gelen halaskar İsa Mesihi ret edýärler. We şeýlelikde günäniň, şeytanyň tümlügünde ýaşaýarlar. Belki sen hem ağırlykda ýaşaýansyň. Emma kalbyňdan hakykati gözleýänsiň. Ine şonuň üçin hem Hudaý seni ine bu gepleşigi görmäge gönüpdirendir. Kalbyňna günälerim üçin Hudaýyň öňünde nädip gutularyn? Hudaý bilen bakyetde cennetine kabul edilerinmi? Günäli işlemden saplanmak isleýän, durmuşumu özgörtmek isleýän diýip kalbyňdaky sesleri eşidýän bolsaň, onda biziň üçin göklerden yere gelen İsa Mesihi halaskar hökmünde senin hem günäliňiz üçin Hudaýyň gurbanlyk gözüsi kimin dökön ganyna senin üçin hem ölenligine emma 3-nji gün ýene de yeňiş bilen direlenligine göklere şöhratyna göterilip şol yerden hem özüne iman edenleri cennet mekanyna girizmäge gaýdyp geljekdigine iman getir. Reb İsa Mesih bugün senin kalbyň kapysyny kakýa. Onu kabul edip baky ýaşaşy ew bolmagyň üçin sana garaşýa. Eger bu wagt iman bilen muňa jogap bermek isleseň, onda kalbyňdan bu wagt şeýlere diýip ýüzlenip bilersiň. Rebbim Hudaýym, men özümiň günälligimi bilýärin we boyun alýan. Eden ähli günälim üçin ökünüp, towba edip sen öňe gelýän. Senin ozal başda bar bolan baky Hudaýdyňmy? Ve sonra bizim üçin yere halaskar bolup gelenniňe we öz janyň we mukaddes ganyny dökeniňe, dirileniňe we gaýdyp geljekdiňe ananýaryn. İsa Mesih, men kalbymy halaskar we Rebbim hökmünde gel we men durmuşymy tämizläp, özgörtmeňi, täze ýaşaýyş bermeňi we maňa nähili ýaşamagy öwretmeňi soraýaryn. Gutuluşyň, baky ýaşaýyşyň, vadeden dynçlygyny maňa ber we olaň bar üçin sana minnetdardyryn. Amin. Eger bu sözler bilen Rebbe ýüzlenen bolsaň, biz seniň bilen bilelikde we göklerdäki Hudaýyň perişteleri bilen bile Hudaý bilen bilelikde şatlanýarys we seni gutlaýarys. Özüňiziň bu ajaýyp çözgüdiňiz barada bize hatlar ýa-da e-mail arkaly ýa-da bize SMS ýerip hem bildirin. Eger sizde bellikler, soraglar, maslahatlar bar bolsa, olar barada hem biz bilen habarlaşmaňyzy haýyş edýän. Bu wagt bolsa Rebbimiziň bereketleri, güýji, parahatçylygy, şatlygy we umydy siziň bilen bolsun diýip, siziň bilen hoşlaşmak isleýärin. Hoş, sag bolun.